Salam hormatly adamlar. Biz bugün natural sanlar ve nol, natural sanlaryň okulşy we ýazylşy diýen temany geçip başlaýas. Ilki bilen natural san näme? Predmetler sanalanda ulanýan sanlara natural sanlar diýilýär. Oňa predmetlara sanalýan san diýende mysal üçin 1 sany alma, 2 sany armut, 3 sany ruçka, 4 sany kitap we şuňa meňzeşler. Natural sanlarymız tükeniksiz köp sany bolup durýar. Natural sanlardan başga da bizde sıfır diýen düşünje bar. Sıfırlar diýende özünde 10 sany bir belgili sanlar öz içinde saklaýar. Ýagny 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Indi bir zada üns bersek, natural sanlarymyzda bizde 0 ýok. Sıfırlarda bolsa 0 bar. Natural sanlarda näme üçin 0 ýok? Sebäbi natural san diýerimizde predmetler sanalmak üçin ulanýan san diýdik biz şu ýerde. O predmetler sanalanda 0 sany alma, 0 sany kitap, 0 manat pul diýip biz aýdyp bilemiz. Şol sebäpli bizde natural sanlaryň içine 0 sanymyz girenok. Indi sanlaryň özlerine seredelim. Sanlar öz arasında klaslara bölünýär. Olar birlikler, müňlükler, millionluklar, milliardlyklar. Indi ilki bilen müňlük näme? 999-dan soň bizde 1000 gelýär. Ya 999-nyň üstüne 1 goşulsa 1000 gelýär. 999-nyň üstünden 1 goşamyzdan soň ikinji klasymyza geçýär, ýa-da müňlükler klasyna geçýär. Müňlükler klasyndan soň, ýa-da iň soňky müňlükler klasynda 999.999 san bar. Onuň üstüne 1 goşsak bizde 1 million bolýar. Indi milyondan soň bizde milliard gelýär. Ýagny şu ýerde klaslary 4 san klasy ýazdym. Bundan başga da trilyonlar bar we şuňa meňzeşler. O ýerde klaslar köp. Her bir klas hem öz gezeginde razryatlara bölünýär. Ýa-da 3 san razryada bölünýär. Olaram ýüzlükler, onluklar, soňra birlikler. 3 sançyk misalymyza seredelim. Indi şu sanlar okamaly. Okamaklyk üçin ilki bilen men muny razryatlara bölän. Ýagny sagdan çepe 3-3den topara bölän. İlkinji sanymyzy 4 san topara emele geldi bölsek 301, 829, 576, 43. Birinji klasymyz 301 gelýär birinji klasymyza ýa-da birlikler 829 müňlükler 576 millionluklar 43 milliardlar. Şonuň üçin okalanda 43 milliard 576 milyon 829.301. Endi ikinji sanymyza geçelim. İkinji sanymyzy topara bölsek şu ýerde 4 san topar boldy. Ýa-da tablitsada ýerleşdirip görelim. Tablitsa ýerleşdiremizde ne? 4 san topara girdi. 5 milyard 3 san 0 milyon 37 min 3 san 0 birlik. Ýöne biz okamyzda beýle okamaly däldir. Sebäbi sıfırlaryň üçüside 0 bolan klasyň ady okalmaýar. Onda biz näde okamaly? 5 milyard 37 min. Şu sanymyzyň okalşy 5 milyard 37 min. Bu iki klasymyz okalmady. Indiki misalymyza seredelim. Bu ýerde ýene 3-3den toparlara bölsek 4 topara bölündi. Onda 4 topar bolsa milliardlara ýetdi. 6 milyard 53 min 4. Indi bu misallarymyzy temamyz berkitmek üçin iki sany mysala seredelim. 1 we 2 sıfırlaryň kömegi bilen haýsy iki belgili sanlary ýazyp bolar. 1 we 2 sıfıryň kömegi bilen 4 san ýazyp bolar. Olar 11, 12, 21 we 22. Başka san ýazyp bolanok sebäbi başka sanymyz ýok bizde. İkinji misala seredelim. Bu ýerde 5 sany misal berilen. Şulary haýsy sıfırlar bilen ýazylandygyny aýtmaly. Gelin biz ilki bilen her haýsyny toparına seredelim. Bu 2 topardan bölünen. Bu bizde 2 topar, bu 3 toparda, bu sanymyz 2 topar, bu sanymyz 2 topar. Onda biz diňe şol millionluklar topara ýetdi, galanlary müňlük toparlarda. 1000 diýenimiz haýsy sıfırlaryny 1 we 0.
3030 diýenimizde 3 we 0. Görüşimiz ýaly 2 sany 3 we 2 sany 0 diýip aýdamyz ok. Diňe 3 we 0. Üçüncü sanymyzda 2.495.453. Bu ýerde ulanýan sanlar 2, 4, 9, 5 ve 3. Şöyle 2 sany 4, 2 sany 5 var. Onun için bir-birden yazdık. Yine arasında nokta oturulan ayırandırın her misaly. Dördüncü misalımızda 8888 ya da diňe 8'lik ulanıptır. Müňlükler razrada çelýetdi. 8888 diýip okalýar. Ve iň soňky sanymız 51550. Bärde ulanýan sifrlar 5, 1 ve 0. Indi 2 sanyjyk öýüş belläp alyň. Pauza basyp öýüşini belläp alyp bilersiňiz. Şunun bilen biz siz bilen saglaşýas. Like basyp, podpisatsiýa etmeňizi ýatdan çykarma. Bolýa, sag bolun.